Togsan birlenji jelese Fykhy Müýesserden Nahmeduhu we nusalli ala Rasulihil Kerim. Hormatly musulman doganlarym, dersimiz fykdan barygly tarawan gürrüňine. Geçenki jelesede men dersi öwar gitjek boldum, hulasa agzyma başga bir gürrüň çolaşdy-da şol Ummaty yslamda yhtylaf barlygyny aýdypda öz asly fykhy dersimizden näme etdik? Aramyz açyldy ýagny. Indi şu dersiň özüni kitabyň özüne görä alyp gideýli. Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň mübarek sözi bar. Men kame ramazana imanen we ihtisaben diýipdir. Her kim Araz aýda ybadatdan şem eleýagyn çermese, tarawasyna gaýym dursa, bäş wagt namaz jamatyna gaýym bolsa, şoporym Allah Resulyň aýdanyna görä ybadat etse, imanen we ihtisaben, iman ýüzünden, We ihtisap, ýagny sogap gazanmaklyk ýüzünden, maksady näme, Allatagalaň razylygy, şol işleri etmeklikde, Gufira lehu ma tekaddeme min zenbihi, Pygamber Hudaýa mübarek sözi näme diýipdir? Ki şol adam näme günä eden bolsa şoňky bagyşlanjak diýipdir. Elbetde, Hanefi mezhebiň fukahalary şuny açyklap aýdylgyly, ki namazyň bereketine, dehretiň bereketine, tarawaň bereketine, Başdaky ämallaryň bereketine günahany sagyra maaf bolýar. Emma günah kebirlere näme etmek gerek? Toba etmeklik gerek. We hatda hasdan has, ýöne nagadar günäler bolýar, ýöne gur toba bilende bolmaýar. Belki näme bolýar? Hakkun nas bolýar. Başdaky adamlaryň hakyny hetmin ödemeklik hem gerek. Dersiň yzynda gelen zatçy namazy terawih sünneti eýni muakkede ýesipdir. Ýagny sünneti muakkede şi. Sünnetleri bir bolýar, mustahap bolýar. Bir bolýar, atly sünnet bolýar. Bir bolýar, sünneti muakkede bolýar. Sünneti muakkede diýenleri wajybyň hokmunda. Farzy terk etmeklik haram, wajyby terk etmeklik haram. Sünneti muakkedede äýni şo wajybyň hokmunda ony-da terk etmeklik haram diýip aýdylýar. Otam şi tarawa namaz hem erkeklere sünneti muakkede, we hem zenanalar sünneti muakkede. Gynansakda biziň şu wagt nagadar ýerlerde bar, türkmen zenanalar fakat fikir edilýär, erki adamlara barakin şo sünnetmika diýilýär. Belki näme, zenanalarda şo sünnet we erki adamlara sünnet. Ýagny eger bir adam şuny okymasa, ýa bir zenan şu tarawa namazyny okymasa näme etýär? Şol ynsan günäkär bolýar ýagny. Ondan soň ýene bir gürrüň bar, tarawa namazy jamaat bilen okymalymy ýa bir özüň okysaň bolýarmy? Hetmin gerekli bir obada, bir metjitde jamaat bolup okylmaly. Jamaat indi her näçe nefer bolsun. Eger külli obada hiç bir jamaat gurulmasa metjitde tarawa namazdan üçin her kim öz öýünde özi okysa, onda näme bolýar? Hemme obaň adamlary günäkär bolýar. Muňa sünneti kefaýe diýilýär. Emma eger obaň içinde bir jamaat tarawa namazy jamaat bolup okysa, galan her adam öz öýünde, öz hulasa goşunda, nirede bolsa şo taýda okysa näme bolýar? Galan adamlaryň hemmesi günäkärçilikden çykýar ýagny. Onsoň şo taýdan alada etmeli eger ehýanan haýsy bir oba, ki bolýar-da bir obalar bolýar haman şu taýda bent ýalyk obalar bar bilýäňmi? Bir näsanjak öý özi. Ýöne özi näme bir oba şo. Otam şon ýalak obalar ki bir ahun mollasy bolmasa gyrrak bolýa, şonda hulasa başga bir ahundan molladan öňçä hüjre bilen şony bir sözleşip hulasa kep ara gürrüň geçiripde bara hemahengi edip şo taýdan bir ahun mollany diläp alypda kemez kem şo araz aýda hetmin gerekli bir metjitde Näme etmek gerek? Namaz jemaat, sünneti muakkede suratynda şuny eda etmeklik gerek, sünneti kefaýet suratynda. Ýogsam hemme obaň adamlary günäkär boljak. Bu bir gürrüň. Ikilenji gürrüň namaz tarawaň özi näçeden, näçe rekat? 20 rekat. Näçeden salam bar? On däne salam bar. Iki rekat, iki rekat şu suratynda okylýar. Geçen jelesede munuň üstünde gürrüň etdik ki, külli ummat yslamda dört mezhepde şeýle, bilýäňmi? Dört mezhepde. Dört mezhepde şu tarawa namaz 20 rekat Bu bir mesele ijmaýy ähli sünnet we jemaatda muň hakynda hiç bir ihtilafy ýok ýagny arada. Ondan soňam indi gürrüň etjek bolýar tarawa namazyň wagty haçandan haçana çenli? Onda diýipdir bädez namazy işa ta tulugy bamdat diýipdir. Ýatsy namazdan soňram ta daň atýança diýjek bolýar. Bir gürrüň aýtjak bolýar şu. Bir adam aňyrdan gelipdir, tarawa goşuljak diýip jamaata. Görse ýatsy namazy okylypdyr. Aý, ýatsy namazyny soňram okaýaryn-da diýip, heniz tarawa goşulsa, şoň tarawasy dogry bolýarmy? Şoň tarawasy dogry bolmaýar. Belki şol adam näme etmeli? Öňçe ýatsy namazyny tarawadan galsa galsyn bir dört-bäş rekat yzyna. Yza galsa galsyn, irady ýok, onsoňam kazasyny alar. Öňçe ýatsy namazynyň kazasyny almaly. Ondan soň iki rekat sünnetini okaýar, ondan soň gelip tarawa goşulyşar. Iki rekat sünnetini gijä goýan bilen müşgil boljak däl. Emma hetmin dört rekat farzy. Ýaňky ýassy namazy hetmin okyp, onsoň tarawa goşulmaly. Şony aýtjak bolýar. Tarawa namazyň wagty ýassy namazdan soňram ta daň atýança diýipdir. Ýöne bir adam baram ýaňky ýaly gijä galyp ýassy namazy okymany tarawa goşulsa, 20 rekaty şolar bilen okypdyr. Soňram ýassyny okysa, şo adam näme etme bolýar? Tarawa namazyny ýamaşjadan okyma bolýar. O näme diýip? Indi şol bir namazy wagtynda okymadyk adam bolýar-da. Sen şo öýle namazy wagtynda okymasaň, ýamaşjadan okyma bolýar dämi? Indi şo suratynda o-da. Şoňa habardar bolmaklyk gerek. Hop. Soňram ýene bir gürrüň aýtjak bolýar. Indiki aýtjak gürrüň şuň üstüne bolsa gürrüň. Bir zamanda barýas, dört rekat parzymyzy okaýas. Jemaat bilen ýa bir özüň okaýaň. Fark etmeýär. Osam, soňra iki rekat sünnetiňi okaýaň. Osam şu sada ýadawçylyk bir zatlyk edip, üç rekat witr wajybyň öňünçä okaýaň. Soňram tarawaňy okaýaň. Irady ýok. Gawsy näme o-da? Ýassy namazyňy okaýaň, iki rekat sünnetiňi okaýaň, tarawany okyp-da üç rekat witr wajyby ahyrdan okaýaň. Ýagny tarawaň üç rekat witr wajypdan öňünçä tarawany okamaklyk näme? Afdal. Emma bir adam näme etýär? Gelýär, ýassy namazyny okaýar, iki rekat sünnetini okaýar, üç rekat witr wajybyny okaýar. Tarawa namazyny gijäňdäki sagat bar ahym daňdan öňçäräk özi okaýar. Şeýle dälmi? Şu dogrusynda şuň günäkärçiligi ýok. Gawsy näme? Tarawa namazda üç rekat witr wajyby iňki ahyrky namazda etmek gawy. Şuny aýtjak bolýar. Mukaddem sahtene namazy terawih ber namazy witr mustahab bes diýip. Düşündirip bilmez ýa zadyny. O näme diýýär wala? Mukaddem sahne namazy tarawa namazy öňçä okymaklyk witr namazyny öňçä näme diýýär? Mustahab diýipdir. We mukaddem sahne namazy witr ber namazy terawih sahih est. Sen indi öňçä-de witriňi okaýanyň bilen tarawadan öňçä munyň-da dogry. Lekin mukaddem sahne terawih berter we sezawarter est diýipdir. Bilýäňmi? Düşündirip bilýärmi aýdýan zadymy? Ýaňky aýdan, ýaňky aýdan gürrüňim farsyny okyp berdim, başga bir gürrüň ýok. Oňa şu taýdan alada etmeli, gawdan gawy sogaby nä, sogaplysy näme? Şu üç rekat witr wajyp namazy iňki ahyrky namaz etjek bolmaly. Adamçylykda bir wagt bolýar sen işden ýadap gelýärsiň, hulasa tarawa ýaraman dursun-da. Gorkýarsyň, saňa diýsem bar ahym, üç rekat witr wajybyny gijä goýsam şaýat men tarawa-da turup bilmedim. Kem-az-kem ýatsymy okaýaýyn, wajybyny okaýaýyn diýip, tarawany tekmil, ýaňky namaz, ýassy namazyny tekmil okaýarsyň, witr bilen gabat. O sonrasynda soň tursam okaýaryn diýýär. Bir wagtda turman ýatyp galapdyrsyň, adamçylykda bolýar. Ýene-de oň kutahisi wajyp terk edenden näme bolýar? Ýeňilräk bolýar ýöne ýene-de. Şoňa habardar bolmak gerek. Ondan soň ýene bir gürrüň açypdyr. Betahir endahna namazy terawi. Indi tarawa namazy haçana çenlim gijä goýmaklyk gowy. Gawsa diýipdir, gijäni üç bölseň, Şoň awalky üç böleginiň näme? Ta suluse ýek sywymy şep diýipdir. Gijäň üçden birine şuny gijä goýmaklyk gowy diýipdir. Ýogsam bir tane gijäň bir wagtynda okamak. Ýa gijäniň deň ortasy bolanda şonda tarwany okamaklyk gowy. Ve betahirandagyn tarawih ta ba'de nime şep. Emma sen hamana şu hesap et-da, gije hamana on sagat diýeýli-le. Ol ahyryna goýmaklyk näme? Kerahiýeti bar. Meger bir adam mäzur bolýar-da, bilýän. Derýa gidip gelipdir, işden gidip gelipdir, tarwany içinde uklap dur. Pygamber Hudaýtagalaň öz mübarek sözi bar, Ki siz eger ýadaw bolsaňyz, ukyňyz gelse, bir mudar uklaň, turdaň namaz okyň diýipdir. O näme diýip? Mabada Hudaýa sewamaň diýipdir. Namazda sen şunda näme diýeniň bolýar-da sen şeýle dälmi? Perişdeler ýazyp durlar, sen öz näme aýdýanyňy düşünmäni, Kul ýa eýýuhel kafirun la a'budu ma ta'budunyň ýerine a'budu ma ta'budun diýseň, näme bolýar? Şunda adam şunda iman hatyraklaýan zatda. Şoňa meňzeş iş edamalla her bir ýadaw bolsaň ejazaty bar, gijä goýmaklyga, ýogsam hemin töli suratynda gijäň ortasyndan beýläk tarawa namazy geçirmekde näme, şu günäkärçilik bar diýipdir. Ondan soňram ýene bir gürrüň bar. Dört rekatdan soňram oturmaklyk hokmy näme? Mustahap şoň hokmy. Özüň görýänsiň türkmen ilde ýaňky tarawa namazda Dört rekat soň oturylýandyr. Biri näme okaýar? Biri Sübhane zil mülki wel melekut, Sübhane zil izzeti wel azamati wel kudreti wel kibriýai wel jeberut, Sübhanel melikil haýýillezî lâ yenamu we lâ yemut, Subbuhun kuddusun Rabbuna we Rabbul meleki we ruh, lâ ilahe illallahu nestagfirullah, nes'elukel jenne we na'uzu bike minen nar. Şuňa meňzeş dua Mişkat şerifiň bir hedisinde geligli. Tarawa namazda Reddul Muhtada-da geligli. Kişi dört rekat arasynda oturylýar-a, şonda şuny okymaklyk mustahap. Dogrusy, gowusy, efzel näme? Her kim özi okymaly. Emma ýok, biri okysa, galany gulak assa-da irat ýok. E, beşertike, şol okymaklygy bir gerekli bilmese, bir gije biri okyýar, okydy, okymady, parhyna däl milletiň, bilýäňmi? Aslyny gowusy näme? Her kim özi okymaly. Şo Syfadül Mülkini. Wagt men şony okymaly diýen gürrüň-de ýok. Şo zady oturyp bir mydam istirahat etmeli-dä sen. Terawih, terwihe diýenleri şu bir az istirahat edilýär. Şu arada hem Subhanallah diý, Welhamdülillah diý, we la ilahe illallah diý, Wallahu ekber diý, tes, tesbihat Fatymyýany sany saňa diýsem öň höwes etseň. Otam başga sen aýtsaň malahym ýaňky ol dört däne keleme ýaňky aýtşym ýaly aýtjak ýa salawat diýiber fark etmeýär. Haýsy bir zikr etseň şo zada etseň edibermeli. Elbetde ýaňky aýtşym ýalak şony lazymy bilmeli. Eger hetmin şu Sübhanel mülkini okymaly, muny okymasaň wehhabi ýene bir zat. Şuny wajyp ýalak tutsaň näme? Şu dogry däl ýöne. Ýöne hem iştiba lefzi boldy menden, ony dogrulaýyn. Tesbihaty Fatymiýe diýdim. 30 tarap Sübhanallah, 30 tarap Elhamdülillah, 30 tarap Allahu Ekberi fakat bir sapar Farz namazyndan soňram, eger sünnet bar bolsa, sünnetlerden soňram okymaly. Galan wagtlary näme zikr etseň edamaly. Ýöne tesbihat Fatymiýe o suratynda dogry däl ýaly. Etseň-de, hemin toly ony sünnet diýip etmeli däl ýaly. Hop, ders sakinça bolar inşallah taala. Allah taala towfyk bersin inşallah galan erte agşam aýdyp bererin. Wessalamu aleýkum we rahmetullah.